Bu Buzkaşı Oğlanları adlı kinofilmin fırsatları. Kartina garip oğlan oğlancığı ve onun Buzkaşı adlı oğlan milli sport oyununda meşhur atlı olmak arzuğu barada görün veriyer. Bu dramatik hikayet. Ama filmin baş aktörünün durmuşu da öğrentesin. Fawad Muhammadi filme düşürülende Kabul'un köçelerinde daşarı yurtlulara kartaları satmak bilen güzeranını aylayardı. تجربه خوبی بود برای من با خصوص کار کردن با خارجی‌ها و وقتی که انسان در یک استریت باشه یعنی در کوچه باشه کار که میکنه و بسیار مختلف است مثلا وقتی که یک استار میشه خارجی‌ها یا کسایی که باش کار میکنه بسیار به احترام رو میبینن Köçelerde dürlü zatları satyan çağalar Kabul için adeti bir yağday. Fawad işlep başlandı 6 yaşında değil. مادرم است و پدرم فوت کرده تقریبا 1 یا 2 سال زنده بود اما با وجود زم میخواستم که چیزی که من ضرورت دارم ما خودم با خود جور کنم و نمیخواستم از کسی ما پول بگیرم. My name is Fawad and my mother tells me I was born under the shadow of Taliban. Fawad'ın köçe durmuşu Britaniyalı autor Andre Busfeld'in milyon kolegoların astında doğulan atlı kitabına hem ilham beripdi. Hut Busfeld Fawad'ın durmuşunu özgürtdi. I first met Fawad in 2006. I was shopping on. Ben Kabul'un towuk köçe satly yerine bir datlar edip gördüm. Yaş oğlan yanıma gelip bana can pena bolmağı teklif etti. Bu Fawad'dı. Ol şol wagt 7 ýaş töwereginde. Ol ören goýja akyllyjady. Onun ingliz dili hem gen galar ýalydy. Onun inglizçäni köçede öwrenmeginiň özü de onun nähil akyllydygyny görkezýärdi. Fawad häzir Kabul'un iň gowy mekdepleriniň biri bolan Türkowgan mektebiniň okuwçysy. Onuň okuwy üçin Busfeld we onuň soň duşuşan beýleki daşary ýurtly ýardamçylary töledi. Bu ýerde bilim almak ugrunda 5000 çaga ýüz tutupdy. Fawad giriş synygynyň geçen 100 çaganyň biri. وقت دوجا برام پیشنهاد شد میخواستم مرکونیا باشم اما من میخواستم که اینجا تحصیل کنم یعنی تا حداقل تا صنف 12 اگر ما برم شاید برم به درس خواندن اما با زندگی دائمی انشالله که اوضاع افغانستان خوب خواهد بود و انشالله که ما نخواد برم به زندگی دائمی نخواد برم اوجا Fawad'ın durmuşy tutuş özgürdi. Emma ol henidem öz çaga arzuwyny pilot bolmak höwetini elden bermeýär. Bu arzuwyň hasyl bolmagy da mümkin. Buzkaşı Oğlanları filmi asliyetinde arzuwlaryň güýji barada. Çizerek hoşal böyle